Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün ayın 9 mart hepdenin 3-nji güni siz ýene-de Türkmen Halky Dewleti kanalyna hoş geldiňiz. Şu gün gepleşigimizde biz ýanky Gurbanguly Türkmenistan bolan Ogustana nähil öwürdi. Şu arada gepleşip geçirecek bolýar. Bize häzir Timur Serkerde goşular. Timur Serkerde entek gelmäke men siziň bilen saýlawlaryň maglumatlary boýunça paýlaşasym gelýär. Ýani öz pikirlerini paýlaşasym gelýär. Men şu gün saýlawlary gurnaýan adamlar bilen gürleşdim. Şolar diýe usilne ataka gidip dur Türkmenistan hökümet tarapyndan. Bir ataka boldy, onu aýyrdylar. Şoň ýa-ni hukukçylyk tarapy gaty berk bolan soň hemme zady kontrolda saklap durlar. Şo ýerde ýani nakrutka boldy, Serdar Berdimuhammedowa. Ýöne men aýtdym 50 men bolsa da bolsun. Sebäbi jemi saýlawda internet saýlawlaryna hasaba alynan adam 2000-den geçenok, şoň üçin ol 100 sany 200 sany ses bilen çözüljek zat ýok. Biz öňüni görürüz. Eger Serdar Berdimuhammedow sesleri alyp gitse, alar. Alyp gitmese utular. Şuraya açyk saýlawlar bolmaly. Oň daşyndan hem olaram ýanky şu politikada saklap durur. Men haýyş etmem hiç nakrutka da beýlekem etdiren oklar burur diye biz birinji ýere geçiremiz ok. Şoň üçin biz iýdi giderli ýanky saklap dururuz. Ine şo bir mesele. Ikinji mesele ýene bir ýere ýatladýan Telegram chatda ýürüýte saýlawlar 2022 TM diýip Telegram chatda siz öz danışaryny saýlap bilersiňiz ýa-da internet saýtda saýlawlar TM diýip bassaňyz, ine şo ýerde taparsaňyz, şo ýerde öz seslerinizi berip bilersiňiz. Munyň daşyndan Telegram kanal var, ýürüýte saýlawlar diýip. Ol kanalda siz her maglumatlary her ýarym saatda jemlenip goýulýan maglumatlar awtomatik ýagdaýynda beriler durur. Her minut berilen sebäbi bular diýe robot üçin maglumatlary ýygnamak, nagruska diýe biderek her ýarym saatdan maglumatlar ýa-ni çalyşyp durýar. Ýa bütün dünýä tarapyndan maglumatlar ýygnaýar. Şoň üçin her ýarym saatdan Telegram kanal, ýa-ni saýlawlar 2022 diýen Telegram kanalda görüp bilersiňiz ýa-da sayt internetde ýa-ni netijeler, rezultatlar diýip bassaňyz şo ýerde görünür. Her ýarym saatdan obnowlenie, ýa-ni täzeliş diýer. Eger siz ses beren bolsaňyz mümkin şo wagt ütgemel ýöne geljek şu ýarym saat dolanyna sizin sesleriniz ýa-ni şo ýa-ni maglumatlar girip gidýär. Şol maglumatlar täzeliniş saytda we Telegram kanalda bolýar. Şoň üçin bir haýyş, ine meniň kanalymda 4000-den gowrak adam patpisçik bar, ýa-ni ýazylan adamlar bar meniň kanalyma. Şulardan ýardam intek ses beren oklar. Sesi haýyş edýän berin, biz bütün dünýä açyk saýlawlar ötküzmeli. Ine Türkmenistanda biri bizim aktivistimiz başka bir yerine düşündürüyor. Ine saýlawlara gidip dur, goşulun zat diýse, ay biz näme ötküzüp bilýär, biz etjek zadymyz ýok. Ýoklay diýip umytsyz ýanky jogap berýär. Men ýene bir gede aýdýan. Her adam öz sözleri bilen, öz pikiri bilen özüniň geljegini çalyşýandyr. Bu dünýäniň kanuny şeýle. Eger sen öz umydyny pese düşürsen, öz pikirlerini pese düşürsen, sen pes günde ýaşarsyň. Her wagt öz umydyny we öz geljegini keskitlep onu gowurmaly. Sözde gurup başlasaň, ýani senin organizminiň programmировать edilip gidiyor, ýani bedeniň we şoňa sen barýar. Şoň üçin men başta düşündürdüm. Bu açyk saýlawlar näme üçin gerek? Şu açyk saýlawlar her adam Türkmenistanyň içinde birje barmagy bilen birje minutda şonu basyp öz geljegini düzüp bilýär. Biz şonu size ansatlaşdyrdyk. Sebäbi aňyrsynda uly işler ýatyr bütün dünýä halkara gurumlar bilen. Eger siz ay biziň başarýan zadymyz ýok, halkara gurumlardan zat ýok diýseňiz, onu meniň pikirimçe siz düýpli ýanlışýaňyz we siz hakykatdan hem Berdimuhammedowyň rejiminiň esasy aktýory, ýagny esasy korrupsiýon büýlüji bolup dursaň.
bilmän. Ne şonu çalışjak bolsaňyz, häzir 3 gün galy her adam, her Türkmenistanly bir-birini düşündirip öz geljegini çalışmaly. Şu saýlawlar görkeler egerde men dalaşgar bolup köp saýlap ýa-ni ses alyp bilmesem diýmek men erwe işlepdim diýmek men şu adamlaryň pikirlerini çalışyp bilmändir diýmek şu adamyň pikirini Berdimuhammedowlar gowbet saklap durlar diýmek şulara Berdimuhammedowlar gerek diýmek şu rejim Türkmenistanyňky şulara hakykatdan gerek diýmek biz onu görüşmeler sebäbi halkymyzyň esas bölegi intimotyrda şu rejimi gollap otyr. Onu hiç öz hoşuna olmaz. Onu halkın isleği şol. Yadınızdan çıkarmaň. Dım oturunda şu howu diýdim bolýar. Şoň üçin dım oturman herekete geçmeli. Iň uly hereket sizin şu 3 günde telefonuňyzy alyp kyn görmän 1 minut wagtyňyzy ýitirip sesler berin. Kime ses berseňiz şoňa berin. Özüňiz seredin. Her berýän sesinizde sizin her dürlü geljeňizdir. Ine şonu kesitlersiň. Ay men hiç zat çözemok, men sesim hiç zat oýnanok diýseňiz, bu bütün dünya kanunlary siz ýalňyş ýaňyz. Bütün dünýäde her bir ses bir topar zat çözýär. Beýleki döwletlerde çözüp gelip otyr. Biz sizi Türkmenistanyň bir kanun saýlawlaryndan çykaryp bütün dünya plaşatkasyna, meýdançasyna eltip size açyk mümkinçilikleri berdik. Ine siz şo ýerde de hiç zat etmeseňiz, ay Serdar ba Ukraina ýalylar parahat durmuşyz diýip durmuşymyz ba diýip özüňizi arlap gelseňiz, onda diýmek siz hiç zat düşünmän bir tohumyň guly bolup ýaşap geçersiňiz. Onu biz size kömek edilmez. Ýalyňyzy çykarmaň. Siz hemme zada birinden garaşýaňyz. Hiç wagt hiç kimden garaşmaly. Hemme üstünlük kazanan adamlar öýler hereket edýär. Biri gelip ağzına tutup hereket ýa-ni naharlar beren o. Her kim öz hereket edýär. Mysal üçin öýde nahar bolmasa, sen özüň bilip bazardan alýaňa. Az garytlar bolmasa, nahar etmek üçin. Sana biri Ýewropa döwletleri, ýa Amerika döwletleri ýa-da Berdimuhammedow ağzyna tutup beren o. Elbetde ýok. Şu ýaly senin geljeğini sen özüň saýlamaly. Siz siyasata goşulman, cemiyetçilige goşulman, gizlenip, gorkup, öz adyňyzy gizläp ýörsiňiz. Ine häzirki saýlawlar konstitusiýaň esasyna size 7 ýylda bir gezek şu mümkinçilik hökümet berýär-de, hökümet şonu gorýar, şonu siz eder ýaly. Siz şonu size hökümet beren ýagdaýyny, hökümet şonu goran ýagdaýynda da egerde siz etmeseňiz şonu, onu sizde Berdimuhammedow günä ýok. Onu sizde günä. Onu sizin özüňiz hiç zada goşulman özüňiziň geljeňizi zaýalap duran adamlar bolýar. Näme? Özüňiz bir logik taýdan serdim. Siz egerde saýlawlarda goşulmasaňyz, siz egerde demokratik opozisiýasy size adam gymmatlyklary üçin siyasat alyp baryp, ýürüýte bir guraman çağırıp, şo gurama açyk saýlawlar geçirip durka ses bermeseňiz, onu diýmek size gowdurmuş gerekkel. Onu diýmek size şu durmuş köp bolýar. Şu durmuş bilen siz ýaşajak bolýaňyz. Mümkin siz ýaşajak bolýaňyz şu durmuşda. Ýöne sizin çağlaňyz. İstermi şu durmuşy? Sizin çağlaňyzda günah ýok. Olun tek 18 ýaşda bolan. Diýmek sen şoň durmuşyndan geljek 7 ýylda egerde dogry bolsa geljek 30 ýylda zaýlýar. Diýmek sene ömrüň diktaturada geçer. Berdimuhammedow we çağrın ýarty durmuşy şonda geçer. Ine şu ýaly mümkinçilikleri siz sypdyrýaňyz da arkyn hiç zada goşulman, ay bular boşlaý diýip gelip ýörsiňiz, onu näme diýmen? Gelberin. Şu ýaly gelip ýörsiňiz, hiç wagt daşyňyzda üýtgemez. Ondan soň ağlamaň. Ana men hökümet beýtdi. Ana maňa hökümet plan etdi, plan etdi diýip aýtma. Hemme zadyň günäsi sizde. Egerde sizin konstitusiýon mümkinçiligiňizi ömrüňizde bir gezek, ömrüňizde ýani 7 ýylda bir gezek hökümet tarapyndan
Berdi Muhammedowyň özü aýdyp duran mümkinçiliklerini ulanmasaňyz, onda adamlar başga mümkinçilikler bolmaz. Şoň üçin özüňiz saýlaň. Serdar Berdi Muhammedow saýlaýaňyzmy ýa-da başga adam saýlaýaňyzmy öz işiňiz. Ýöne men size haýyş etjek oýnadym. Saýlawalardan gaçmaň. Biz saýlawlary bizi etmeýän gaçdyryp, ine biz şu güne geldik. Şoň üçin ine hormatly watandaşlar, men aýtjak bolýanlarym. Ine bizim efirimizde Timur Serker'de goşuldy. Timur Serker'de bizi eşdiýäňizmi? Salam aleykum. Aleyküm salam, salam aleyküm aziz vatandaşlarım. Men häzir bizim watandaşlarymyza saýlawlaryň gidişini düşündirdim. Nähili gidýär, nähili maglumatlar alyp bolýar, niýeden alyp bolýar, nähili ses bermeli, näçip şoňa gatnaşmaly. Indi biz esas temamyza geçeli. Gurbanowul Türkmenistany Bolanogystana nähili öwüdi diýen temamyza geçeli. Şu gerek, şu gepleşigimizi ine birinji gerek Timur Serker'de alyp barar. Timur Serker'de ses sizden. Aýdýan, söz sizden. Sağ olun men soraları size berjek. Haty köp vatandaşlar Orsetden, Türkiýeden, İrandan, Awganistandan, Siriýadan, köp ýerlerden türkmenlerimiz şol soralara jogap tapjak bolýar. Bolanok, şol soraga jogap tapjak bolýar. Bolanok. Bolmaýa. Men sizden haýyş etýän şol jogap beripler misiniz? Näme üçin Türkmenistanda 30 ýyllap bolanok, bolmaýa şol näme soralara jogap beripler misiniz? Men eşitmedim, başlan men kommentariýa seyretip durdum. Siz soruňyzy gaýtalap bilmezsiniňizmi? Başlan. Türkmenistanda 30 ýyllap şol prezident birinji prezidentden başlap häzirki prezidentligiňe şo Türkmenistanda halkyň arasynda gorkuwa, halkyň arasynda gep bolanok diýen gep bada bolanok. Şol bolanok diýen sözi biz halkymyzdan nädip aýryp bilerkäk? We ol bolanok diýen sözi ýene-de gorkan goşulýar. Manipulýasiýadan goşulýar. Köp zatlar şo söze goşulýar şol bolanok diýen. Täzinde men pikirimçe bolanok diýen sözi bizi 10-njy asyra atyp taşýar-da, 10-njy asyra. Täzinde egerde biziň ýokardaky prezidentlerimiz ýa şo wezipede oturan adamlar bolanok diýen söz ýok, bolmajak zat ýok. Ýertir bir täze bir maşyn düzeder. Büyügün yine bir beýleki elektrik satlary täze düzeder. Ýa bir ýokary açyşdyr eder, ýeňer diýen sözler ýok-da. Türkmenistanda diňe bolanok sözleri var. Şolary bizim halkymyzdan, halkymyzyň etinden geçip täsüňgüne deňe şo ýeten şol. Şol sözi biz nädip aýryp bilerkäk? Bolanok diýen sözi halkymyz içinden. Şol sorum maňa berjek sorum. Bolýar. Birinji bilen biz bolanok sözüň näçip türkmen hökümeti ulanýanyny bilmeli. Serden konstitusiýa bar. Konstitusiýany ýatyryp bilmeýär hökümet. Ýöne şu konstitusiýany siziň haklaryňyzy we siziň mümkinçilikleriňizi ýatyrmak üçin, ýani şonu işletmelik üçin size bolanok diýip sözi aýtdylar. Mysal üçin siz gara maşyny türüp barýaňyz, polisiýa saklap, ine gara maşyny bolanok, ak maşyn bolmaly diýip aýdýar. Konstitusiýada ýazylgy däl. Hiç hili prezidentin görkezmesi ýok. Diňe dil görkezmesi bar. O dil görkezmesi her wagt aşak ýanky ýaýradylýar-da aşakda şo söz bolanok bolaýar. Ine şu bolanok diýen söz düýbüne bir kanun. Ine şu bolanok bilen bizi ýanky konstitusiýany işletmen, biziň haklarymyzy alma diýýär şu bolanok sözü ulanýar. Ine muny näme ýatyp bolýar? Kimde kim bolanok diýse, şonu birinji bilen şol adamdan nämeň esasyna bolanok çykarmaňa, ýanky çykarmaňa prezidentin görkezmesi. Görkezme ýokmy? Onda dogun sen bolanok, sen kanunlary düşünen ok, sen konstitusiýany bilen ok.
barda konstitusiýany öwrenmeli. Sebäbi misal üçin egerde Türkmenistanda bir zat gadagantçylyk edilse, hökman suratda ýa-da karar çykmaly, prezidentiň karary ýa-da Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň ýa-ni netije çykarmaly. Egerde olum bulum ýok bolsa, onu ol bir kanun. Ol polis diýdi, emhime diýdi, ýene biri bolanok diýse, onu ol adam kanunlary bilen ok we ol adam eýýän jenaýat iş edip sizin haklaryňyzy çäklendirýär. Ine şonu ýadyňdan çykarmaly. Bir zat ýadyňyzdan çykmaly. Siz öz kanunlaryňyzy bozdurup, uklap ýörkäňiz, sizin her adamyň arkasynda uly giden baýlyklar ýatyr. O baýlyklary size miras hökmünde, sizin arkada ýa-ni garnaşlaryňyz, doganlaryňyz, ölüp giden ata-babalaryňyz size goýup gitdi şonu. Ine şol baýlyklary şu gün bir tohum ogurlap, o pullaran büdjede getirmem 80%ni daşky fonda geçirdip, o ýerde de diňe öýüri dolandyryp ogurlap ýatyr. O baýlyklar sizinki. Berdimuhammedowyň maşgaly meşhuryny alyp görsem, oňa ýylla bir $100.000 köp düşmeýär şoň maşgalasy bilen. Galan pullar, galan milliardçap, ýa-ni 6-7 milliard, ondan köp milliard pullar dağıdyp ýören Berdimuhammedow sizin ata-baba goýup giden baýlyklaryňyzdan ogurlan pullardyr. Ýadyňyzdan çykarma. Şonuň üçin sizin ata-babaňyň gadanan ýerlerine egerde bir kanun hökmünde bir maşennik kezzap kanunlar bozup ýören Türkmenistanyň grajdany Berdimuhammedowyň sözlerini ulanyp size bir kanun ýagdaýda sizin haklaryňyzy çäklendirýän bolsa, onu şoňa bolanok diýin. Senki bolanoklugyň, sen konstitusiýany bilen ok, kanunlar bilen ok, sen işden gitmeli, sen bolan ok, şu wezipe bolan ok, gaýdyp gelme, men üstüňe prokuratura ýazjak diýip göni prokuratura berin şoňa. Ýalyň men haklarymyzy çäklendirýän adam planyýyp, maňa bolanok diýip meni ýa-ni haklarymy çäklendirýär, çäre görüň diýip şu bolanoga ýa-ni nimeden? Sebäbi polis zombalar we emhime terroristler kanunlary düýünden bilen oklar. Siz şolary öwretmeseňiz, siz şol konstitusiýany ýöretmeseňiz, başga ýöretjek ýokdur. Konsulstwada, diplomatlar, Türkmen hökümeti diňe konstitusiýany bozýan hökümet. Olar konstitusiýany hiç hormadamoýan ok, konstitusiýa seriden ok. Berdimuhammedow Türkmenistanyň grajdany konstitusiýany eplep jügüsine goýdy. Öz jügüsine şu konstitusiýa. Ne şu jogap bilen sağ olun. Yine bir sorak Russiýadan polkovnik Ana Durdiýew. Olarda gatorys näme hemme dandar men aýtmaýyn ýene bir näçe harularyň üstüne size sorak bar. Aýdym. Erde siz gelseňiz biz sizin çykyşlaryňyzy Murat Gurbadow. Biz sizin çykyşlaryňyzy görüp durýarys, etken hereketlerini görüp durýarys. Biz sizi goldaýas we netip bozaşyl şu nämede ýeňip, ýene şu Türkmenistana barmagyzy biz gaty isleýäs, o ýene bizde o sorak bar. Biz harby adamlar bolup şol Türkmenistanyň gaýdan hemme kadrowy waýenler bolup biz Türkmenistanda baramyzda näme etdiler? Bizim üçin näme etdiler? Bizim üçin şu Türkmenistanyň harbylan galdyrmak üçin bize kömek berlermi? Näme etdiler biz üçin? Şol atrasy sorak berdiler. Sağ olun soruňyz üçin. Men eger şu soragy ýa-ni jemleşdirsem, biz Türkmenistanyň harby gullugyndaki adamlar mezbur ýagdaýda Türkmenistanyň gitmeli bolduk. Indi Türkmenistan çalışan wagtda biz gelenmizde biz Türkmenistana kömek edilersmi? Bizim tejribelerimizi Türkmenistanyň harby gulluklary peýdalanyp bilermi? Ve biz öz watanymyza näme kömek ediler? Ine şonuň üçin birinji bilen men her wagt aýdýan, biz çuňur siyasi, iqtisadi we sosial reformalar, durmuş reformalar geçirmeli Türkmenistanda. Ilaytada harwullyk alyp görsek, şuňkuny harwullyk beýleki pudoklar ýaly, beýleki
ulgunlar ýaly dol ýatdy. O ýerde harby ulukları häzir daýhan ulukları bolup galdy. Ine şonu biz harbylaşdyrmak üçin, onuň derejesini has ýokarda galdyrmak üçin hökman suratda Türkmenistandan mecbur ýagdaýda giden adamlar bilen we içindäki öňe gidip ýiti adamlar bilen Türkmenistanyň harby gullugyny galdyrmaly. Onuň üçin biz şol adamlardan ýol boşlary saýlamaly. Ökde özüni ýanky dünýä garaşy bilen ökde bolýan, özüniň gurmaçylyk işlerine ökde bolýan adamlar öňe sürüp uly bir topar döretmeli. Harby gullugyna, ýani gorunmak ministrliginiň içinde uly bir topar gurmaly. Şo toparlar bilen giýje güni oturup täze wayenny daktyna, ýani harby daktyna goýmaly. Harby daktynyň esas maksady şuň kunna Türkmenistana daşyndan näil hoplar bar, ular kesitler, ular arşy näil çärli bolup bolýar. Keçi periodda, ýani gysga wagtda we uzyn wagtda şo zatlary öwrenip, şo ýani meýnamalar düzüp, maksatlar goýup öňüne şonu bir düzüp, şol adamlar bilen soň şol meýnamany realizat etmeli, diýmek ýerine ýetirmeli. Ine şonuň üçin biz harby gulluklaryň iň ösen, iň öňe giden, iň tejribeli, gurmaçylykly işler bilen adamlary öňe sürüp tapyp olary. Daşyndan bolýan, içinden bolýan türkmen grajdany bolsa ýeterlik bolýar, goýup biz harby gullugy galdyrmaly. Biz harby gullugy galdyrmada diňe Türkmenistanyň içindäki derejede ýani ösmerler harby gullugy daşyndan ýöýtürleşdirilen uly tejribeli spesialistler, daşyndaky uly öňde gidiş ýaraglary çykarýan fabrik, zawodlar gelip bizim harby gullugymyz bilen ösüp biz az ýöne gaty effektiwna harby gullugy ýasamaly. Sebäbi biz egerde harby gullugy güýçli ýasap bilmesek, güýçli gurnap bilmesek, onu biz başga döwletiň harby gullugyna tölemeli bolýar. Çykdyjylar uly bor we biz her wagt başga döwletlere göre ýaşamaly bor. Biz öz aýratyn, öz başlyk siýasatymyzy ýürüdürler. Sağ olun, yine bir sorak Moskvadan begenç sorak berýär. Bilim ilim adamlary biz çağıralsın diýe, sizi çağıralsın Türkmenistana diýe şol ütüş bolansoň geleňizde. Bilim ilim adamlary Türkmenistanyň öz watandaşlaryna. Elbette Türkmenistan nähil ösmeli. Türkmenistan diňe iş güýji bilen näle esasy ugry ilim bilim bilen ösmeli. Sebäbi ilim bilim bar ýerde biz ýani sırýyboy gasudarstwo diýär, ýani tebiği baýlyklar çykaryp satýan döwletden ösen döwlete geçýär. Eger ilim bilime biz wagt ýitirmesek, ilim bilime biz üns bermesek, onda biz ýani tarif bolmaýar, bizde uly möçberde ösüşler bolmaýar. Şonuň üçin biz ilim bilimleri günnizki, akşamky, zawoçny, gysga, uly, hökümet, hususy institutlar açyp şol periodlarda ilim bilimleri östürür. Onun üçin biz daşyndan adamlar getirip, daşyndaky uly tejribeli adamlar getirip Türkmenistana kömek ederýär. Orada gowaýlyklar berip Türkmenistanyň ilim bilim ýani bazalaryny galdyrmaly. Sebäbi Türkmenistanyň akademiýa bilimleriniň ýani derejesi gatyp. Türkmenistan'da muallimlerin derecesi gatyp. Oňa muallimler günäkärdir. Oňa ýani pripodgotovka diýär, täzeden taýýarlanmış sistemasy gowşak. Bilim sistemasy düýünden gowşak. Olar bütün dünýä bilimleri bilen konkurentler. Ine şolary galdyrmak üçin bir hökman, tejribeli, bilimli, akly, ýani ilimli adamlar gerek bar. Olar bolmasa biz galdyryp bilmez. Şonuň üçin biz iki tarapdan bolýar. Hem hökümet tarapyndan eýýän işläp duran zat güýçlendirip galdyryp, ýani ony uly derejede diňerler we daşyndan spesialistler getirip Amerikadan hem Ýewropadan spesialistler getirip ýani periwodçyk bilen terjümeçi bilen sapaklary geçirip östürip bilinmeli.
Hükman suratı bilimleri üstürmesek, ine şunu näçe pul goýsaňam bizim büdjetimizin ýagdaýyna görä biz maksimalna ýa-ni pullar goýup östürerse, bilim bolmasa uğur ýokdur. Bilim bolmasa uly güýçli ösüş ýok. Biz gysga wagtda şeýle bir ösüş etmeli, gapdallaky goňşy döwletleri biz osup geçmeli. Köp sag bolun, Pakistanly anna geldi, sonra berýär. Murad aga, biz Timur Türkistan usulüsiz tanýas. Biz sizi golduýar, sizin siyasatlar, sizin çıkışlarınızı köp yerde gördük. Sizin çıkışlarınızı paylaşýar. Ene biz bugünler şu günün içinde sizin çıkışlarınızı İran Türkmenleri içinde ve Afganistan Türkmenleri içinde ve Türkiye'de aktif bütün dünya Türkmenleri içinde biz dağıttık ve siz var arada maglumat verdik. Sizin bir şekilde yana şu günler ya şu 30 yıllar şu diktatör rejiminde Türkmenistan'da bolturatır bizim bilip dur idarlyas yöne şu rejim bize katı bizim ösmemize bize de katı päskel verse biz Türkmenistan söýýäs. Bizim asly doğulan yerimiz Türkmenistan. Bizim ata-babalarymız 100 ýyl bundan öň şu Çarjy vilayatdan gaýdan baram şu Awastan Türkmeninden baram şol Çarjy vilayatdan gaýdan öňkü Türkmenlerimiz Ersar Türkmenler hawa. Ine bize şol Türkmenistan prezidenti ýüzlenen wagtymyzda ol bizi birleşdirmege beýle dursun. Bizim öz aramızda öz menbelerini sokup ve organ işlerini öz aramızda sokup bizim adamlarımızı satın alıp bizim öz aramızda İran Türkmenlerinin arasında ve Afgan Türkmenlerinin arasında ve Türkiye Türkmenlerinin arasında ve bütün dünya Türkmenlerinin arasında yürüte ağzalık türetýär. Onu bilen sizin özüňiz bilensiz. Indi eger de siz Türkmenistan'a gelen wagtyňyzda bizim üçin nädek ýeňler ol? Biz öz ata watan Türkmenistanymyzda işläp ýa ata watan Türkmenistanymyzda okap bilersmi? Sağ olun. Sağ olun köp. Sizin bilişiniz ýaly siyasat iki bölünýär. Daşky siyasat we içki siyasat. Şoňky güni Türkmenistanda daşky siyasatdan gowy alyp barlanok, içki siyasatdan polny prawal. Ýani düýüne ýykyldy. Näme sebäbi hökümet başyna siyasatı bilmeyen paraxor adam gelip onam halk saylaman onu Hramov bilen jadan saylap ýene şol paraxor siyasat geçýär. Şonuň üçin daşky siyasat ýagny türkmenler, daşynak türkmenler, başga döwletlerde ýaşaýan türkmenlere ne gollaw bar, ne bulary ýanky direk bar. Türkmenistan egerde demokratiýa ýoluna geçen ýagdaýynda biz hükman suratda daşky siyasatymyza gatyn sürmeli. Birinciden parahat ve demokratiya goňşy döwletleri hormat goýup şo ýerdäki ýaşaýan türkmenlere direk bolmaly. Näil direk? O näil zat direk diýen. Birinji bilen mysal üçin alkool Afganistan halkyny. Ine bizim meýnamamyza görä birinji ýyllarda, birinji 1,5 ýyllarda Türkmenistanyň işler, zawodlar, fabrikler çalt açılıp çalt ýagdaýda üsüp giderde eksport mümkinçilikleri köpeler ve Türkmenistan'a iş güçleri yetmiyor. Yine Afganistan halkı işini otururlar. Afganistan halkı ya da Pakistan'da ya da beýleki döwletleri Türkmenler var. Hükman şolar Türkmenistan'a gelip işçi güç hükmünde bolmalylar. Mysal üçin yine Afganistan halkı görülir. Afganistan'a bizim biznesmenlerimiz bolar. Türkmenistan pullardan ýarılıp başlar. İçindeki aýlanýan pullar, eksportun mümkinçilikleri şeýle bir köpeler bolar, içinde pul köp bolar. Olar bir ýere investisiýa edip gitmeli bolar. Ine şolar Afganistana baryp diplomatlar, Türkmenistan diplomatları, Türkmenistanyň daşy işler ministrleri şonu gowra hökmünde Taliban bolýam ýa hökümet bolýam şolar bilen görüşüp parahat programatyny şolar bilen gol çekip şo ýere bizim Türkmenistan biznesmenlerine gowraş hökmünde şu programa ve siyasat saklap gowraş hökmünde şolar şöyle eltirip zawodlar, fabrikler gurdurup şo ýerdäki adamlary işledip onunla diýmek şo ýerdäki işçi güýçler Türkmenistanyň işçi güýçünden pes bolýar diýmek o ýerden çykarylýan haritler bütün dünya
müçverine yani konkurentоспособныйa da bolya da olur eksport edip hem şöyle Türkmen halkına aylık verip bolya, olur saklap bolya, olur uruştan parahat tarafa geçip bilye. Onun için o yerden hop beselye bize taraf yani uruş hop beselye biz ağır katlaşıklar vurup başlayacağız. Onu demek Daşy İşler Ministerliği'nin inni işi şu yerdeki parahatları saklamak için ve şu meynamaları etmek için şu yerdeki hükümetle işleşip şu yerdeki hükümete gerek olsa kömekler edip şunu saklamalı. O demek siyaset 100% tersine yükkiye. Şu yerdeki halkı, Türkmen halkı gollamak için. Men häzir diňe Afganistan'ı aldım. İran'ın öz problematı var. O Afganistan problematynyň üýtgeşik. Pakistan Türkmenlerinin başka bir problematı var. Ine şu zatları Daşy İşler Ministerleri öwrenip şu yerdeki Türkmen vekillerinin ýolbaşçylary bilen gürleşip, şu yerdeki hökümetiň ýolbaşçylary bilen gürleşip, 3 bolup gürleşip bir çözgüt tapıp Türkmen halkyny gollamaly. O yerde Türkmen halkyny gollap gozalan etmeliler. Yok. Türkmen halkynyň hal maddi ýagdaýlaryny ýa-ni döretmäge mümkinçilikler etmeli. Birinji bilen her wagt men her wagtdan diýen siýasat bolmasa ýygyny yksadat ýokdur. Şoň üçin birinji bilen siýasat tekiller şu ýerde mümkinçilikler döretmeli. İkinji etap şu ýerden siýasat ýa-ni yksadatynda ulu rol oýnap şu ýerde Türkmenleriň ýagdaýlaryny oglaşdyrmaly. Indi Türkmenler nerede bolsa da, kaysi döwletde bolsa da Türkmenistana gelip bilerler. Kanun esasına, bizim konstitusiýanyň esasyna. Ine onu içki gurumlar, ýa-ni alarlar, kanun esasyna salarlar, çıkarlar, giderler, istese galarlar. Ol kanunlar ýörer, kanun esasyna bolar. Häzirki günde Türkmenistanyň halky öz kanunlaryny, öz haklaryny alyp bilenok. Beýleki döwletleriň türkmenleri ondan metraf bilenok. Ine bizim esas maksadymyz Türkmenistanyň kanunlaryny gumanizasiya etmek, guman etmek, yani adam için etmek. Şonun için biz 92-nji ýylyň 1-nji konstitusiýasyna gözümüz urmaly. Şondan başlamaly. Täze şondan başlap diktatorlar şu konstitusiýany her kim özüçe üýtgedip 9 gerek üýtgedip o konstitusiýadan bir hibrid zat ýasap, ol işlemeýän konstitusiýa bilen biz häzir künde ýaşap ýörüz. Ol gatnaýdy. Biz ýene de şu başdaky 1-nji konstitusiýany ele alıp, şunu yine bir gerek bağırlap, hemme maddalary bütün dünya halkara konvensiyalara din gelýärmi, gelmeýär ve şolary işledip, içine goşup, täze konstitusiýany kabul edip, ine onu daşyndaky türkmenleriň haklary bolar, goranar döwlet tarapyndan arkaň Türkmenistana gelip, doğun arnaşyny görüp, ýa-da aragatnaşyk gurmana mümkinçilik bolar. Köp sağ olun. General Leytenant öwed geldi. Mecburdy ýagdaýda oňatdan çykgaýdan general bizim öz türkmenimiz sorag bar. Murat Gurbanow, biz şol mesele siz aýtýan şu professional armiýa barda aýtyp geçdiňiz öňürek soň. Mesele şol bizim owan oğlanlarımız we owan vatandaşlarymız şu Türkmenistanyň professional armiýasynda gulluk gelecekde gulluk edip bilerlermi? Ve şol ýokary okuyda okap bilerlermi? Sağ olun. Sağ olun. Türkmenistanyň grazdany bolsa hiç hili gadagançylyk ýa-da hiç hili ýa-ni mümkinçiliklerini durulmak bolmaz. İstenen adam istenik ýerde egerde tejribesi boýunça, ukyplygy boýunça şol derejede bolsa, şol wezipede işläp biler. Ol mysal üçin general bolsa, derrew öz derejeli wezipetini alyp biler. Ol diňe öz ukyplygyny, watana söýgüsini we gurumçylyk işlerini umurt bilýän düşündirmeli. Şonu görkezip bilse boldy bolýar. Indi Türkmenistanyň grazdany däl adamlar, Türkmenistanyň harwgurlyk okuwlary bolar. Öýler gelip bizim döwletimizde okap, öz derejelerini ýokarlandyryp, egerde mümkinçilik bolsa, Türkmenistanyň ýa-ni grazdan bolmak üçin arza ýazyp, ol kanun esasynda görüler, onu parlament seredilýär, ýürütme komissiýa bolar. Komissiýa berýän bolsa, Türkmenistanyň prezidenti diňe golçak tasdikleýär. Onun prosedurasy bar.
Onam etdilerler. Sebäbi Türkmenistanda bari ýogy 3.750.000 adam ýaşaýar. Biz gatşat ýagdaýda 10 milyona, 12-15 milyona ýetmeli. Egerde biz ýene de 3-4 milyonlap dursak, biz goňşy döwletlere görä gowşak bolýar. Şoň üçin bize adamlar gerek. Bize watançy türkmenler gerek. Bize her maşgalada 5-6 çağı doğurup hökümet tarapyndan şu doğrulan çağlaryň ýa maddi ýagdaýyny saklap durýaly hemme durmuş ýa şertler gerek. Biz şolary gurur. Hemme maşgala öser ýaly, köp çağlyk ýene bolar ýaly. Biz Orta Aziýada 10-15 milyona derlug ýeter ýaly biz mümkinçilikleri döretjek bolar. Köp sag bolun, jurnalist Awganistanly häzir şu Taliban rejiminde ýaşap bilen o sorak berýär. Murat Gurbanow, biz Türkmenistanda bolup duran zatlary ýygyrlap görýär, soňra biz bolup duran zatly görüpdik, ýene bizde problem bar, ýene şol mesela siz näme sizin şol çykyşlaryňyzda orçy gepleňiz, soň köp türkmençe gepleňizde biz düşünýäs, ýene bizim köp türkmenlerimiz Awganistanda, Iranda, Pakistanda ýaşaýan türkmenlerimiz şu türkmen dilini latinçasyn bilen oklary. Şo siz bir zat ýeren wagtyňyzda ýa şol ýadaňyzda fars dilini öwrüp ýerip bilmeden kalan bize. Biz şonu bizden bäde biz dağıtsak diýip aýtdyk. Sağ olun, soruňuz üçin. Ineferdim. Biz 70 ýyllar Sovet döwletiniň aşagyna bolduk. Şol ýani Sovet birleşen Sovet döwletleri goşulyp şolaryň ýani sistematyna bolduk. Ol sistemada rus dili esasy dil bolýar. Şoň üçin bizde Türkmenistanda Rusça düşünýän adamlar bar. Türkmenem bolsa, türkmençe ýani düşünjesi, türkmen dilinde düşünýän sözleri hasbet ors diline düşünýän sözleri köp bolansoň we orçça anyk ýani düşünüp bilensoň, men çykyşlarmy 10-20-30% çelli orçça etmeli bolýar. Ve bütün dünýä gurulmalar üçin men orçça çykyşlarmy dowam etmeli bolýar. Ýöne men esas çykyşlarym türkmençedir. Şoň üçin men farsça bilemok, türkmen halky esasy türkmen dilini bilýär, ors dilini bilýär we ingilis dilini bilýär. Beýleki diller bizim tek bilemok. Sebäbi Sovet birleşiginiň esas maksady bizi fars dillerden ýani daşlaşdyryp kirillitsa bilen kirillitsa bilen bizi başga tarapa akitdiler, ýani Ýewropalaşdyryp, ýani Rossiýa tarapa akitdiler. Inni Türkmenistan öz hakyky ýerini tapmaly, öz ýerini. Türkmenistan goňşy döwletlerdäki türkmenler bilen kommunikasiýany gurmaly. Biz beýle ýatsam, eýle ýatsam. Eger şolar fars dilini gürleşen bolsa, onu biz farsça radiolar açmaly. Farsça onu şolara ýani maglumatlar bermeli. Onu Daşa işler ministrleri analiz edip ýani aýdyşym ýaly şul döwletlerdäki, goňşy döwletlerdäki ýaşaýan türkmen halky bilen kommunikasiýa gorunyna ýürüte meýilnama kabul eder. Döwlet tarapyndan pullar ýani berler. Egerde radio açmaly bolsa ýa-da şol ýerde ýürüte dilçiler saklamaly bolsa, terjime edip durun. Biz o zatlar eders ýöne maglumatlary ýetirjek bolar. Edil şoňky günne Dalaşar hökmünde saýlawlar giden wagty, bizim arkamyzda hökümetiň ýokdugy wagty, bizim mümkinçiliklerimiň pesdi wagty biz onu oňurlandyk. Köp sag bolun, Türkmenistandan mecburi ýagdaýda çykyp gaýtmaly bolan gaty ulaka uly serkerde sorak berýär, özi Türkmenistanda uly ýerde näme orun alan we Türkmenistandan mecburi ýagdaýda çykyp gaýtmaly bolan sebäbinde onu we maşgalasyny Türkmenistan'da basmakları mümkündür. Bir güne töhmetler için. Onun için soruya biz de analiz gördük diye hem katı köp kadrovoy Türkmen başkayla vaktinde kadro raşiska oldu. Bilim ilim adamlarını basıp başladır, bilim ilim adamlarını yürüte, nämedip şu yürüte kin ben üstülen min ben üstüne bize anarda kısıp başladılar. Şoň üçin köp adamlar basıldı. Köp kadroy harwa adamlar çykyp gaýtmana mejbur boldy.
galanlardan bastılar o. Her türlü bahanalar bilen. Şoň üçin Türk nämede 70% ya 80% kadr oýanlar Türkmen kadr oýanlary şu häzir ortaýetde. Ortaýetde. Indi ortaýet bizi satmady. Ortaýet bize iyi çykdy. Ortaýet bize nan çörek berdi. Ýöne bizi Türkmenistana izni bermedi. Indi gelecekde siz gelengizde biz Ors bilen näle gatnaşyklarymyz bar? Biz Ors üçin bizi Ors bärde iyi çykdy. Biz Ors üçin näme diýsem kam? Благодарны diýär da Ors üçin. Благодарны zaýta. Pişdi Ors zakretdi hava. Bizim gelecekde näle gatnaşyk siz gelengizde bizim näle gatnaşygymyz bar Russiýa bilen? Sag bolun. Sağ olun, sorular için. Biz hemme devletler bilen parahat ve yankı iki tarafı hormatlayınç siyasatımızı yürüdür. Orset olsun, ya Afganistan olsun, ya Türkiye olsun tapağı yok. Eğer Türkmen grajdanları mecburi adayına Rusya giden olsa, onun izine qaytmak istemeseler, onun normal. Onun öz yankı isteği. Onu şu yerde Türkmenler biz gorlar, saklar ve onun için Orset devletinin hükman suratda gurumçılıklı işler. Onu gorlamak için. Sebebi biz Orset bilen işlemesek, Orset Türkmenlerin haklarını, Türkmenleri gorlamak. Şunun için onu bilen berk işlemeli. Çünkü bunu Türkmenistan hiç hayat devlet bilen işlenip diýsen bolýar. Yapılıp, diplomatlar yapılıp gorkuşup otyr. Biz hükman suratda Orslar bilen işlemeli. Näçe? Rusya bir ulu döwlet. Ol strategiçki ýa-ni regionalny politikada onun strategiýasy bar. Ýöne biz şol bilen argatnaş gurumyzda ne Türkmeni kemsitmeli, ne de Ors kemsitmeli. Eger de Rus dili Türkmenistana ýene gaýdyp gelmeli bolsa, onu men çözülmeýän. Onu Türkmenistanlar referendum edip öýler çözerler. Onu bir adam çözülmeýär hiç wagt. Onu parlamentda şu soraly goýup, şu ýerde çekileşikli gepleşikleri geçirip, o ýerde de çözülmese referendum hökmünde Türkmenistanyň ilatyny goýup çözmeli. Ona bir adamyň siýasaty däl, ol bütün halkyň siýasaty bolmaly. Ýöne öň mecbur ýagdaýyna gidip işleri açılan, cinayet işleri açılan adamların hemmetine täzeden komissiýa döredilip, baharladyp, eger de şu cinayetler bir kanun bolanmasa, onu şu cinayete çeken adamları cinayete çağırıp, olary amnistiýa edip, olaryň hemme ýa-ni berilen cinayetlerini ayırıp, annuliýat edip, ol adamlara hemme kıyınçılıkları alan için kompensasiýa hökümet berer. Sebebi ol adamlar öz ömrüni zaýaladylar, onun için bir topar kıyınçılık, jebirçilik çekip, bir topar öz pullaryny, emlaklerini ýitirip gitdiler. Şonuň üçin oňa hökümet jogap berer. Köp sag bolun. Murat Leningrad. Murat Gurbanow, ine Türkmenistana mesela netip bolsa, Huda yol berse, sizi saylasak, siz geçseňiz o Türkmenistanda biz şu Singapur'un siyasatyny biz şoň siyasatyny biz Türkmenistanda ulanıp bilerismi? Sag bolun. Sag bolun. Feridim, her döwlet öz geografik ýagdaýy we özüniň halkynyň ýa-ni üsün derejesi boýunça we daşky döwletleriň ýa-ni baýmy, garypmy ýagdaýy boýunça kesitlemeli. Haýsy strategiýa, haýsy döwletiň tejribesini almaly. Ýöne bir zat anyk biz konkurensiýany öňe goýup, arasynda açyk bazar etmeli. Biz birinji bilen Türkmenistanyň halkyny galdyrmaly. Biz bazarlar açan ýagdaýymyzda hemme daşdan gelen birden biznesmenler gelip hemme zatlar satlanıp giderler. Yok. Biz birinji bilen halkymyzy baýlaşdyryp Türkmenistanyň içinde orta halky düretmeli. O diýmek näme? $800 $3,500 çelli aýda alýan adamlaryň sany Türkmenistanyň ilatyň sanynyň 60-70-80% düretmeli. Ine ondan soň biz ýa-ni bazarlary açyp başlar. Ýöne oňa çelli häzirki günne ine 3 tane firma alýarlar da şolar bilen işleşýärler de öz
pullarını oğurlamak için şolardan işlep verir. O ne doğru? Hem yerde konkurensiya ve tender o. Şo yerde misal için daşyurt kampaniyasının utan ýagdaýynda onu mecbur ýagdaýynda 51% işgärler türkmen bolmaly. Onu şertler goýular. Türkmenistanyň ykdysadyetine uly şoladan peýda bolar ýaly. Indi Singapur varianty ýa-da Ýewropa varianty ýa-da biz o ortada duran ýöýte bir başga variant alar ýaly. Bizim häzir meýilnamamyz bar. Nähili gider? Men Gazakstanyň tejribesini gaty öwrendim. Ýewropanyň tejribesini gaty öwrendim. Günorta Ýewropa döwletleriň tejribelerini gaty öwrendim we ine şu bir günlükde ykdysadyet boýunça öz meýilnamamy siziň dikkatiňize ýetiren. Şo ýerde esas maksat näme? Esas maksat hemme pudoklarda hemme ulgumlarda ýöýte operator bolar. Mysal üçin alaly Newt ministrligi. Newt ministrligi diňe şertler döreder. O diýmek näme? O diýmek kararlar çykarar. Näme lisenziýa almaly, şondan lisenziýa almaly we şol pudogyň esasy şertlerini gödökçülük edip monopoliýa bolmaz ýaly ýygyder barlap durar. Biz şol ulgumda ýöýte golubaya fişka diýip iň öňe gidiji operator döretmeli. Mysal üçin Türkmenneft ya o başga bir operator. O ýere biz güýçli menejerleri getirip şol pudogy galdyryp akydip öňe akydip ol pudogy şol guramaňam aksiýalar bütün dünýä bazalaryna kotirovka girer ýaly. Onu diýmek şol edara Türkmenistanyň diňe pul näle bütün dünýäden pullar çekip şo pudogy östürýär edilýär. Ine şol golubaya fişka operator kijijik gurumalary kärhanalary döredip, olar mümkinçilik şertler döredip, şo şertler ýykylmaz ýaly barlap operator hökmüne öz ministrligi bilen barlap kijijik türkmen kärhanalaryny Newitga öndürýän, Newitga satýan, Newitga transport edýän kärhanalary döredip, şol infrastrukturaň ýyzarlap, öňe giden planlary, meýilnamalary çekip, şu meýilnamadan şu pudok çykýam ýa ýyza alýam, şo zatlary ünsürip, egerde ýyza alýan bolsa, haýsy şertler gowulaşdyrmaly, kärhanaçylar köprek şöýde işläp gazanar ýaly, şo zatlary ünsürip. Onu ministrlik bilen şol operator gödökçülük eder. Her pudokda şuraya operatorlar dörer. O gozalygyndan, mysal üçin galla önümlerinde Türkmen Prod Korporasiýa, Türkmenistanyň adyk hökümet korporasiýasy bolar. Her pudoklarda bolar. Şonuň üçin ine biz şol sistemada gitsek, onu biz toçuşna we her pudok özüçe ösüp gidiyor. Şu pudoklar, şu sistemalar gurulanyna işler ýaly, şonuň arasyna baglanşyk bolar ýaly. Kredit we pul sistemady şolary şu sistemaları işletmeli. O sistemaları işleder ýaly oň üstüne fiat sistemi goşulýar-da, umumy şu maşinýal bir sistema bolýar. İçinde de küçük sistemalar. Siz galaktika seyredinizde ortada gün var, günün daşında küçük sistemalar bolup, şol gün sistematy uly galaktikada bir küçük sistema bolup işleýär. Ine şu gün sistematy bir pudok bolýar. Ýöne Türkmenistan bir galaktika ýaly uly sistema ýaly işlemeli. Şoň içinde her pudoklar küçük sistema ýaly ve şu pudoklar birleştirýän pul kredit sistematy ve şol hemme zady saklap duran fiat sistema. Iqtisadi sistema ve fiat sistema. Onun şu pudokdan gelýän ýygyjary sosial durmuş sistematyny eklemeli. Ine şu zatlary gurmaly. Ine şoň üçin döwlet guruluşy gaty çalışmaly. Bunu gurmak üçin ýöýteleşdirilen institut strategiczego planirowania diýip, strategik institutlar bolmaly. Bir tane institut bolmaly, o ýerde giýje üstüne işlemeli. O ýerde ökde barjy toparlar bolmaly. Onu diktatorlar ettirmese, diktatorlar özleri karar alıp başta eger aktif bolsalar, gün-günden olaryň aktivligini peselýär-de, olar döwlet dolantyryp bilmedi. Şoň üçin buyruklar bilen şu döwleti gysyp bir diktatura getirdiler. Ine biz şonu etmeli. Her sistema öz başlar etmeli.
kanun esasında. Onu her sistema öýüri ýa-ni gurumçylyk öňüge diýdi Türkmenistan alyp gelýär. Şonu biz ýerine ýetirmek. Şoň üçin Singapur sistematy bolmy ýa-da başga sistematy men bir kunun ykdysady ýet boýunça düşündirin nähili Türkmenistan öse şo ýerde görürsiňiz. Ýöne Singapuryň ýa-ni öz sistematyny biz käbir zatdan almaly bolýar. Tamam. Sağ olun. Mazar Şarif, Sehragül bildiğimiz Afganistan Türkmenlerden o. Murad ağa, biz sizin çıkışlarınızda seyretýäs. Köp sağ olun. Dünya Türkmenler için, etýän aradan için siz barada köp eşitdik. Siz barada biz sizin çıkışlarınızda seyretýäs. Sizden sorağımız var. Şol siz geçenizde Türkmenistan'da prezident bolan ýagdaýyňyzda Afganistan'da mektepler ve üniversiteler açmana siz kömek berirsiňizmi? Sağ olun. Biz tarihimizi öğrenmek için. Pardon? Öz tarihimizi öğrenmek için, Türkmen tarihimizi öz dilimize getirmemek için mektepler ve üniversite açmana kömek berirsiniz diýýär. Türkmenistan'ın içinde mi ya daşında? Daşında, Afganistan'ın içinde. Ha. Hükman berir sebebi biz egerde şu ýerde Türkmen halky direkt berjek bolsak, kömek etjek bolsak, birinji bilen bilimler. Bilim bolsa ýa mekteplere kömekler. Diýmek, ol muallimler Türkmenistana gelip, ýöýte programa boýunça gelip, öwrenip, Türkmen dilini öwrenip, ýa-ni tejribeler alıp, diplomlar alıp, ýene Afganistana baryp, okap şo ýerde ýa-ni işler ýaly mümkinçilikler döretmeli. Ine şoňa siýasat diýilýär. Ine şo ýerde türkmenleriň ne däpdesi bolar, ne dili ýitmedi ýaly hökman suratda Türkmenistan kömek etmeli. Elbetde. Elbetde soň Türkmen Afgan üniversitetleri Afganistanyny açmaly bolar. Elbetde. Ol ýa-ni iki döwletiň arasyndaky ara gatnaşygyň şertnamalaryna görkezmek şolatdy. Ine onuň üçin diplomatlar gerek. Şu Talibanlar mysal üçin şonu etmeýän bolsa, olar bilen ul programmaň, ýa-ni ul meýnamaň öňüne goýup, bir her gün şoň üstüne işläp, olar mejbur etmeliler, olar düşündirmeli. Şol haçanla Türkmenistanyň medeniýeti, Türkmenistanyň halkyna ilmi we dil baranna onu ol Afganistan halkyna östürýän düşündirmeli. Onu Afganistan döwleden ösýän düşündirip, şolar bilen şertnamalar baglanyşyp, şo ýerde üniversitetler we okuwjylary gurmaly. Elbetde. Onun üçin biz birinji öýüne galmaly we ýuwaş-ýuwaşdan daşynaky döwletler bilen türkmen dilini, türkmen ýa-ni medeniýetini östürmeli. Başga alaçy ýok. Biz gidlenip ýa-ni ýapylyp häzirki ýaly Türkmenistany galdyryp bilmek. Sebebi ülkerin mümkin Afganistanyň bir gelen türkmen Türkmenistanda ýaşap bir açyşlar eder. Mümkin şol açyş Türkmenistany 10 ýyllyk öňe gider. Biz bilemdi o zatdy. Ya onu Allah Taala berýär. Şoň üçin bize hemme akyllar, hemme kelleler, hemme bilimler gerek. Türkmeniň bilimleri, Türkmenistanyň alınmak üçin. Sağ olun köp. Murad ağa ýene Moskwadan çykypdylar. Bayram Moskwa. Murad ağa, mesela siz nesip bolsa size ondan ýaz, size golda berýär. Seýrinde biz Türkmenler ortaýda Türkmen köp. Köp Türkmenler siz bileňiz, ýöne biz gerekli adamlar bilen habarlaşdyk. Biz de bärde gaty açyk biz çykyş edip bilemiz. Şoň üçin gerek ýerine nesip bolsa etjek işlemini bilýär. Nädip Galatawany'a geçirmeli olatlaryny biz öğrendik. Şimdi hemme bärdäki adamlar bolup size bizi sesimizi size berip durýar nesip bolsa. Şimdi şol Türkmenistan prezident bolup gelen wagtynda Türkmenistana gelen ýagdaýyňyzda şol serket meselesini bizde problema bolar. Serket meselesini we suw meselesini näme çözer? Seýrinde şoň üstünde bizde problem bolmagy mümkin Özbegistan bilen. Mesela Afganistan bilen. Sağ olun. Sağ olun. Köp. Bizim esas maksadymyz ýa-ni prezident we gurulacak hökümetiň esas maksady Türkmenistanly
Türkmenistan'da yaşayan her adam için bahtlı durmuş ve azat durmuş olmalı. Türkmenistan'da yaşayan ya daşında ya içinde yaşayan her bir Türkmenistanlı için öz vatan duygusunu güçlendirmek. Onun vatan duygusu olmasa bizde hiç ili özgürlükler, reformlar geçmez. Bizde hiç ili ümidçilik olmaz. Yine şunun için siz Türkmenistan'ın daşında olun, içinde olun. Siz vatan sizi korar, kolluk verir ve kömek eder. Inni bizim serketlerimiz, ona demilitarizasiya diýýärler. Yani şu neçeli bizim serketlerimiz belli. Şu neçeli bizim hiç şeýle beýleki döwletler bilen uly bir kynçylygymız ýok. Diňe Azerbaýjan bilen kynçylyklarymız bar. O kynçylyklary diktatorlar hiç wagt çözülmýär. Ine onun için ul beýni gerek. Näçe? Şu kynçylyklary mazgawa tak edip öwrülmeli birinji. Niýeden gelýär? Näçe şu kynçylyklar dur? Nähil çözgütleri var. Çözgütlerini yani şahmat oynanýar, 100 adım öňe görmeli. Haýsy çözgüt bize amatly bolýan bolsa, şu çözgüdi diňe bizim üçin näle beýlik tarap üçin hem ýa amatly bolar şu çözgüt tapyp biz gepleşikleri geçirip şu çözgütlere yetmeli. Yani onun için Daşy işler ministrlerinden ukyply Raşid Meredov ýaly paraxor derler, ukyply ýeti oğlanlar, gıyılar işlemeli. Ukyply ýeti adamlar bolmaly, vatançy. Vatan üçin hemme ýerde diplomat bolsa, diplomat tarapyndan görüşýär, akıl ve bütün dünya halkary kanlygynyň üstü bilen egerde harby ulguny işleýän bolsa, onu öz derejede harby mümkinçilikler bilen görüşýär vatan üçin. Egerde pudoklarda işleýän bolsa, onu vatan üçin pudok alyp, onun eksport mümkinçiligini köpelip, şu pudokda gaýdyp şu pudok ýykylmady ýaly fundamental sistemany gurup şonu işleder ýaly. Onu vatan ve söýgü duýgusy gerek. Bizim esas maksadymız her bir Türkmenistan'da şu ýaşayan adamın Türkmenistan'dan çıkıp gidesi gelmeli ýaly edecek bolýar. Ve daşynda ýaşayan Türkmenler Türkmenistan'a gaýdyp geler ýaly. Öýleri istegi bilen gaýdyp geler ýaly ve gaýdyp gelende Türkmenistan'a bahtly ýaşap geler ýaly. Ve şu bahtly ýaşan durmuşy Amerikanyň durmuşyndan gowy ýaly edecek bolýar. Ene onun için biz halkymyza ýüzlenýär her wagt. Halkymyzdan haýyş edýär. Bize inanyň ve bizim bilen özgürlükleri edin. Sağ olun. Sağ olun. Näme Irkutskdan ýaşlymyz sonra berýär. Olam öýde doktor nauka öýde türkmen 70 ýaşyny geçen adam. Murat Kurbanov biz arada köp eşitdik, dinläp duruz. Habarlar eşitdik, towa etýän tereketleriniz üçin sağ olun. Bizim soram size şol siz geleňizde bilim ministrliginde nälik ütüşke geçiretiňiz we şol okuwçylar üçin nälik goýýarlara dörediriňiz? Türkmenistanyň okuwçylary has ýokary bilimli, ilymly bolmak üçin, Türkmenistanda bilim, ilim has ýokary bolmak üçin nälik ütüşke edersiniz şol bilim ministrliklerinde? Bilim, ilim tarapdan. Sağ olun. Sağ olun. Köp serin. Biz täze maşin döretmediler. Biz eýýem Ýewropaň okuw sistematyny gözüňde tutup şo ýerden iň gowzatlar almaly. Näçe? Olar eýýem gatyňdy. Onun okuw bilim sistematy şeýle öňde esasy dünýädäki kreativ zatlar, esasy dünýädäki oýlan tapylýan zatlar şol tapýar. 70-80%. Diýmek olan okuw sistematy güýçli. Biz şu sistemany ýöne alyp goýup bilendik. Şonuň üçin biz muallimlerimizi, pedagoglarymyzy, bizim gurumçylykly işleýän adamlaryny şu ýere akydyp ýa o ýerden getirip, öwredip biz ösüp ketmeli. Şonuň üçin men her wagt diýem, bizde hökümet derejede, hökümet, universitet, institutlar, mektepler güýçli bolmaly. Oň daşyndan hususy mektepler, universitetler bolmaly. Onun arasynda ýarşylar geçirmeli. Kim gowy bilim berýär, onun diplomlary hökümet tetkiklemeli, hasap almaly. Oň daşyndan men bir arzum bar. Türkmenistanyň universitet institutlaryna Harvard'ın muallimleri
Yani online'da sapaklar geçirmek için şu mümkünçilikleri biz üretmeli. Türkmenistan'da okuyan adam Harvard'da yani bilim almana mümkünçilikleri olmalı. Bütün dünya bilimleri Türkmenistan'a gelmeli. Şu bütün dünya bilimleri gelmese Türkmenistan'a üstüş olmaz. Yöne bilimleri kaldırmak ol bir zat, yöne bütün dünya tecrübeni, bütün dünya bilimleri getirmek Türkmenistan'a ol bir ulu reform. Yine şunu etmek için metbuatta ve bilim ministerlerinde bir öňe gidici, ukuyuply, gurumaçylyk işini alyp baryp biljek adamlar öňe goýup, şolar bilen işläp öňe gitmeli. Şu yani. Sağ olun Muhammed Arabistan Cida Murad ağa çıkışını görüp köp sağ olun. Etyon adağı Türkmen il üçün Türkmen dövleti gelecek Türkmen dövleti üçün Türkmen dünyası üçün etyon adağı üçün köp sağ olun. Bütün men şol öz bizde men Saudiya Arabistan'da yaşan Cidde şehrinde bärde 5000 goloy Türkmen kaldı, 5000-6000 goloy Türkmen kaldı. Demek hem şol öbür öň Türk nämeden Awgastandan gaýdyp şöyle yaşap bilen bize pasportu bärde, pasportdan biri nokta bize bärde ikinci sort adam diýip hadaplıyor. Ýöne biz bärde onda da näme olsa Awgastandan bärde gowalan soň öz magazynymy, dükanymyzy açyp bärde işläp biz öz maşgalamyzy ekläwotýys. Ýöne biziň alýan jalamyz hemmesi kwartira, kirdi, näme kira durýar bary. Ýöne şol biz bärden öňrek bizde 10 000 türkmen bardy. Biz Türkmenistanyň öňkü prezidenti ýüzlendik. Biz türkmenler, biz öz watanymyzy isläýäs. Biz watanymyza ruhsat berseň biz watanymyza baral diýip bir näçe hatlar ýazdyk diýip şo nämet aýtýar. Türkmenistan öňkü prezident ýazdylar pakyda. Näçelik ýazdylar. Oňam jogap bulmadyr. O aýtýar, sora berýär. Näme üçin diýär Kazakystan we Özbekistan beýleki döwletleri öz gazaklaryny näme Arabistandan alyp gaýtdy. Beýleki ýurtlara alyp gaýtdy. Näme üçin de biziň Türkmenistan döwletimizde hiç bir garanok, hiç bir ünsere nok diýip sorak berýär. Näme sebäpli diýip şeýle sorar. Bizim Türkmen bizim Türkmenistan bar işleyecek, okuyacak. Bizim doğulu ata-babalarımız doğulu yeri Türkmenistan. Bizim yaşak kaydan yerimiz Çerci oblasti hava. Biz arasında Türkmen dilinde hava. Biz Türkmenistan için canlı yaman gitmiş, canlı yaman işleyecek, okuyacak, Türkmenistan için adet edecek, öz vatanımız deyip söyleyecek. Şimdi ne için biz alan okuyup soraktılar, sağ olun. Sağ olun, sağ olun için. Dedim, her künçeli Türkmenistan'da devam eden diktatör diye avtoritar rejim o demek näme? Şu bütün hükümet, bütün ilat dolunduran hükümet dolunduran bir adam. Şu hemmeti dine bir adam için işler. Şunu saklap, şunu bağ edip, şunu paça hükmüne saklamak. Türkmenistan'ın içinde Türkmen halkına peyda yok, kömek yok. O beýleki döwletlerdäki Türkmene ünsem berilmez. Ine şol gidişine gitse. Şonuň için biz bütün diňe Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýyny näle, bütün Türkmenliň ýagdaýyny çalşak bolýar. Ine şonuň için biz öňe çykýar. Türkmenistanyň eger özgöçlükler başlasa biz häzir ýolbaşy bolup gelýärse, birinji bilen siz hökman suratda iň ýakyn bolan ilçhana ýüzlenmeli. Ol hökman seredilip, o netije çıkaryp, hökman size kömek ediler. Näil kömek ediler? Men aýdyp biljekler, kanunlar bozman kömek ediler. Ýöne sizi kömeksiz goýmalylar. Ola düşmükli. Ünslerim. Siz Arabistanda ýaşaýan, siz Awganistanda ýaşaýan, niýe ýaşasaňyz? Kazakystan açyk, istenlik wagt baryp gelip bolýar. İstenlik wagt baryp şöyle viza alyp, şöyle ýaşap, işläp bolýar. Näme Türkmenistanda bolmaly? Aýdym şonu. Näme Türkmenistan ýapyk bolmaly? Näme Türkmenistanyň halky beýlik halkdan ýa beýlik türkmenler gelip Türk öz tejribelerini, öz bilimlerini, öz ýaşaýyş modlaryny ýa-ni ýaşaýyş tertibini görkezip, näme türkmen halky ösmeliler, köp zatlary öwrenip. Biz terroristlere karşı elbette, biz erwet zatlara karşı elbette.
Eger erwede adamlar gelse olar hökman suratda kanun bozarlar, tutulurlar, kogularlar ya cinayete çekilirler. Ýöne gowy adamlarym köp. Menin tek bir adamym göremok, bir türkmen öz beýleki dogan türkmenine erwet niyetli serdiýändi. Ya erwet niýetim bardygyny men tek göremok. Unan häzir ine Fransa ýanyma türkmenler geldi. Ukrainadan gelip ýatyr. Germaniýa, Bärik hemmetine doganym ýaly kömek edýär. Hemme elimden geleni edýär. Düşündirýän, iý berýän, maňa jaň edýärler. Agam taňar ýakasyn, senden garaşmadym diýip. Men sana bergilem diýär, senem maňa bergilem. Ýöne men mümkinçiligim bolsa men sana kömek edýän. Bol bir öz türkmençilik kömegi. Şonuň üçin siz daşynda bolun, Arabistanda bolun, dünýäň uç etinde bolun, ýakyn ilçhana ýüzlenin hökman suratda size kömek geler. Haýsy meçberde men aýdyp biljekkä sizin problemaňyzy öwrenmeli düýpli. Tamam. Sağ olun, köp buradaga yaman gaty köp adam soralar berýär buradaga. Bugün toplayly bugün gepleşmeli. Täzinde Doğru diýär. Indi toplayly. Sizem ýadatdy. Sizem ýadatdy bäde Awgastan, Russiýa, Pakistan ýene hem ýurtlardan habar gelip durajana. Bäde iki tane telefon ýarylypdy bäde. Ýarymda. Onu bir taýala koyup ýarylyp durýar getler. Bana ýene bir hasaplar gördük. Ýene bir 100 ýyl tanyk soraw bar agam. Ýa gaty köp sorawlar gelip durýar. Ýene hemmeten Hudaýa şükür goldap durup bary informasiýa gidip dur. Hemmesi adamlar bar öz aralygynda hereketlerini görüp durýar. Soňra analiz edip durýar. Kim şol näme? Ene şol men öz maýdan ýönetimine şo aýtýa mesele nämeden aýtdym mesele şol Moskwadan bir aýtýar maňa. Şol diýär, biz diýär analiz etdik diýär köp tatar diýär. Biz näme şol biz aýtsaňam aýtmasaňam biz onu goldaýar täzinde etýän hereketleri logika deňeler diýip aýtdy. Täzinde arasy hereket bar diýip aýtdy. Şoň üçin men sizem ýeneden bir şo näme etýän begendirmek isleýän şu dünýä türkmenleri görseňiz bugün gaty aktiw bollar ýeneden gerek bolsa toplarsan, gerek bolsa 100 adam bol, gerek bolsa 200 adam bol tapady döküne. Benim saptasyn wagtyny almaly, wagt gaty köp näme işimiz köp. Şoň üçin toplaýan onda. Ya. Sağ olun Timur. Men sürpriz boldum. Soraga garaşamokdum, bilemokdum berilýän. Ne bilemokda? Men niýeden bileýin? Men de ýanky soraw beren adamlara ýa-da jogap bilmedik adamlaryma köp taňyar ýakasyn 100 ýylda Türkmenistanyň türkmen halky pytrady. Bu diktatorlar olary ýanky getirip, birleşdirip, üstürüp bilmedi. Bular diňe pytradyp geldiler. Ine ünsüren Türkmenistanyň halky 1991-nji ýylda 3.950.000 adam bar ýylaty. Şu wagtda Özbekistanyň ýylaty 20 milyona ýeten oldy. Ine 30 ýylda Türkmenistanyň ýylaty 3.950.000-den 3.750.000 bardy. Onuň 2.350 milyonu 2.350.000 Türkmenistanda ýaşaýar. Ine derdim Özbekistan ýaly. O ýerde diktator boldy. O ýerde de ýa kynçylyklar boldy. O ýerde halk 20 milyondan 35 milyon bardy. İçinde ýaşaýar. Ine söýüyorum 65% östü halky. Bizde Türkmen maşgalada her wagt 3, 4, 5, 6 çağıl maşgaladyr. Ondan o maşgalalar ýitipdi. Bizde Türkmenistany, Türkmen döwletini, Türkmen jemgyýetini ýanky düýbi maşgala ýykyldy. Enatalar çık gitdi işlemäne, ýa-da çağlar çık gitdi işlemäne, ýa-da maşgaladan biri çık gitdi, maşgala bozulyp gitdi. Näme Türkmenistan östü? Hiç bir şert ýok öser ýa. Ol Berdimuhammedow tebiği baýlyklary uğurlajak bolup, ol çıkarılyan baýlyklaryň münşgörüni ulolýa Türkmenistan ösýär. Türkmenistan ösenok. Oň jüýsü ulolýa. Jüýsüne pully ulolýa. Bizim uğurlanyan baýlyklarymyz şonu pul bolup jüýsü ulolýa. Ýöne Türkmen halky diňe peýderip köşenip durýar. Ine şonuň üçin men her wagt aýdýan. Indi wagt geldi. Türkmen ýygynan boldy.
darga pıtram bilinlik inni bir jemlenmeli. Şoň üçin ine şul chatda iki adam bir gowy soraw berdi, men şoňa da jogap bereyim gysga. Ondan şu men efir yapalım. Ine Murat Gurbanow, siz özüňize prezident bolaryn diýip umydyňyz barmy we östürüp bilermisiňiz her tarapdan? Tim doktor ýa-da ýene bir gezek aýdýan, egerde meni halk saýlamasa, egerde meni halk gorlamasa, men hiç wagt prezident bolmam, umydym bolmam. Ýöne günne maňa jaň edip haýyş edýärler, günne maňa adamlar umyt berýärler. Gaýrat ediň, bir adam durmaň, şunu ediň, diýip maňa maslahatlardan dolup, ýa-ni jaň edip maňa bilgi berýärler. Ine şoň üçin men hereket edýän. Egerde meni halk gorlamasa, men öňe çykjak. Egerde men öňe çygam, utulsam, onu halkyň isdegi şol. Onu halk meni isleýän, onu halk başga adam etdiler. Mümkin ol menden güýçlüdir. Mümkin ol menden gowy ot biljek bolýandyr. Döwleti. Oňursun. Halk öz istegini ýalňyşda da ýalňyşyna düşünüp, soň täzeden saýlaw geçirir. Ol Murat Gurbanow saýlamasa hökman ýalňyşlygy däldir. Mümkin Murat Gurbanowdan gaty güýçli adam çykar saýlaw bolanlar. Mümkin. Şoň üçin bizim esas maksadymyz Türkmen döwleti birleşdirip, östürip, en ýokary derejede bütün dünýäde tananyp bilýän adamy, Türkmen halkyny, Türkmen döwleti diňe diktatoryň ýa-ni diktatoryň istegi boýunça däl, halkyň istegi boýunça, halky östürýär ýaly adam tapmaly. Döwleti östürmäni adam köp. Reformalar, kiçik reformalar edýärdi, her zat basyp alýar. Ýok, ol ansa. Ýöne sen halky östürýär. Sen halkyň hal magdaýyny umumy ýa-ni derejesini ýokary galdyryp oňa kelle döwmeli. Oň üçin toparlar bolmaly. Oň üçin halk bilen özleşik öretmeli. Ýeki özüň ýa bir kiçik topar bilen ol eden özleşiklerini sen Türkmenistanyň eksport we içki san mümkinçiliklerini ýokary galdyryp Türkmen halkynyň hal maddi ýagdaýyny diňip beterler. Şoň üçin men her wagt aýdýan. Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmek halkyň birinji borjy. Halk talap etmeli. İkinci, Türkmenistan'da reformalar geçirmek için halk bilen biletmeli. Halkı edip bolanok şonu. Yine yeni bir sorum var. Murat ağa, siz prezident bolsanız YouTube'da şuraya çıkışlar devam eder misiniz? Elbette edersiniz. Benim maksadım her ayda Türkmenistan'ı yerine getirici hükümetin yol başlığı öz halkının önüne cevap vermek. Näme edildi, näme edip bilmedik, näme etmek için halkın gücü gerek, näme etmek için halkın düşüncesi gerek, ne halk bilmeli, görmeli nira var yanında. Biz kör yalı otuyoruz. Şu prezident bir zat gidin ediye, oğlum näme olacak erti belirti yok. Halk logik taraftan anık, açık görüp, eşitip, şunun bolyanını görüp dursa, onu halkta inan dörüyor. Ha, men vatanım ötse, menim ötmeli, men vatanım şul, menki şul deyip, inan dörüp, öz vatançılığı ulolya. Yine şunu etmeli. Şunun için YouTube'da çıkışlarına devam eder ve yürüytürleştirilen Zoom'da yani gepleşikler geçirer, yol boşçular. O jurnalistler, Adat Metbuat, olur elmida ama giyeceğini ayrap, sayrap dururlar. Yani biz tankid edip ve yağdayları olurken, onun daşından biz hükümet bol, hükümet uğrattı. Her minister öz puda boyunca halkın önüne ayda bir gerek cevap gerçek verir. Murat ağa. Nimet bilmedik. Murat ağa, sizin haýyş bir topar adam, bir topar adam, 8 adam sorawyýar, 8 birleşip oturýarlar, häzir öyle oturýarlar owa. Biz harby adamlary, biz harby noktaýy nazardan teredimizde şol häzirki rejim etken hereketleri şol asly düýbi yürüyte Türkmen halkyny ýok etmek üçin, Türkmen halkyny ezmek üçin, Türkmen halkyny mankurtlaşdyrmak üçin edilen hereketler diýjek bolar. Şoňam aslynda kim bar diýip biz bilýäs, dagadowaýsyna sizin üçin kim diýär şoň aslynda duran, şoň awtor kim diýip aýtjak bolar. Ýa-ni
edilýän hereketlerin bary, edilýän işlerin, rejimin etýän işleri, rejimin halky edýänligi, rejimin genosit nämetýän hemmesi şoň barandy. Şu ýürüte näme Türkmen halkyny mankurtlaşdyrmak üçin, Türkmen halkyny düýünün Türkmen dilini öldürmek üçin, Türkmen halkyny ýok etmek üçin ýürüte düşman tarapyndan edilen şoň awtory düşman tarapyndan gurulan zat diýjek. Yani şol bizde tarihimizde bir şeýle iki Türkmen bir döwletdi. İki Türkmen birleşse bir döwlet bolady. Şoň üçin şoň düýünü almak üçin ýürüte daşy ýurtda adamlar ýürüte şoň üstüne işlen we şonu haramdagyň ýa öňkü Türkmen başynyň killetine man özü olar şol goýan diýip aýtjak bolýar da şoň. Siz näme bu hakda söýledýäňiz? Sag olun. Sag olun. Senin Türkmen halkı diktatura bir günde yıkılanır. Bu yürütülüştürülen meynam hükmünü Türkmenin girin tarihi. Men näçe buna aýdýan? Senin 85-nji ýylda Niyaz başa geldi. Türkmenistanyň birinji sekretary boldy. Birinji şäher merkeziniň, ýani Kommunistik partiýasynyň, soň Türkmenistanyň Kommunistik partiýasynyň, soň ýokary sowetiniň, ýani soň ýokary sowetiniň ýene prezident bolup aýgara ýolbaşçy boldular 85-den bäri. Ine şol adam ýany 3 tane kömekçisi bardy türkmenler. Ine şol türkmenler kömekçisi Jadan, Hramov, Umnov herse bir pudu galdy. Biri metbugat aldy we senzura aldy. Beýlekisi hemme hukuk gorayan gurumlar aldy. Üçüncüden ykdysadyet aldy. Şol adamlar Türkmenistanyň prezidentiniň buyrugy boýunça ýürüýte hemme zat edip şol Türkmenistanyň prezidenti özüne Türkmen baş kliçkaly adamy diktator edip, awtoritar edip, diňe hemme döwlet şunu işlemeli diýmek. Metbuat adat yapýarlar, senzura geçirýärler, adam killetini galdyrma diýär. Ikinji Jadan bütün polislary, MHM işgärlerini üstüne işläp, olar gysyp, adamlary, azat pikirli adamlar türmäge salyp, kim öňe çyksa türmäge salyp zat edip, şol ýaly jemgyýeti dol supervisorlar, bizde jemgyýet kalmady, bizde ilat kalmady. Öňe giden ýazyjylar, ilmi işgärleri kugdular ýa-da türmäge basdylar. Ýa-da işi goýdular, olar görgüler ülk kaldylar. Şu ýaly bizim jemgyýetimizi bozup, aýryp, bizden mankur edip, hemmemiz erteden akşama çeldi, iyiden şol televizor seyretsak, diňe şol prezident, diňe şoň sözü, prezident söz tutulanda Türkmenistanyna ol Hudaýdan hem ýokary tutulýar. Şondan gorkarýar edýärler, diýje bunu ýaşuly görkezmesi bar diýip bir söz girdiler, konstitusiýada ýok sözü. Bolanok diýip bir söz girdiler, konstitusiýada ýok sözü. Ýaşuly ýaşul üçin ýürütülüşdirilen ýallak goşunyny döretdiler. Şo ýallak goşunyň içinde sen hükmetde işleseň, bir özüňe inanýan bolsaň, özüň asuda bolsaň, şo ýerde işläp bileňok. Şo ýerde hükmetde sen Jadan, Hramov we Umnov Türkmenistanyň prezidentine ýüzüne seyretmedi ýaly, aşak seyredip, şondan diňe beýik arkadagym gahrmana şöhrat diýip aýtdyrar ýaly, üstünde işledip, şonu kontrol edip, şu ýaly rejimi getirdiler. Yani şol 3 adam. Şoň biri Umnov öldü. Olam ölüp İsrail'de jaýlandy. Indi şoň 2 tane Necit bardy. Hramov bilen Jadan. Biz olary ýerin aşağından tapar. Olar tapıp Türkmenistanyň 30 ýylda bolan ähli betbarçylyklaryny tarihi jurnalistler goýup, onu analiz edip, ona beýan eder. Hükman suratda Türkmenistanyň ýürütülüşdirilen ýani tarih muzeýine 1991 ýyly çelli tarihi aýratyn we 91-den ýani 2020-ka çelli aýratyn tarih goýup, diktatorlar goýup we 2022-de şol döwlet çalyşgyna 3-4 ýyllap görüşen adamyň aýratyn uly taryhyny edip, onsoň täze taryhy goýar. Şu ýaly etap görkezler. Kim näme eden bolsa, kim näme görüşen bolsa, taryha ýetgiler. Şol adamlar. Sebäbi biz onu belläp geçmeli.
Şeýle şol adamlar öz janyny kasetdiler. Şol adamlar öz maşgalatyny riske goýdular. Özlerini riske goýup kösenip gitdiler. Bir topar türmede otyr. Bir güne. Bir topar görüşüp ýok bolup gitdi. Biz hökman belläp geçmen onu. Şeýle şol adamlar şu görüşen soň biz ýeňi bilýär. Şolar görüşmedik bolsa biz şolary da derek türmelerde ölmeli adamlar. Şeýle bu bir görüş. Bir estafeta ýaly bir nokuda eltýär, ondan başga bir alyp başga nokuda eltýär. Şeýdip görüş uzulyp gidýär we ýeňişe barylýar. Şoň üçin hökman belläp geçmeli. Şunuň bilen efir gutaraýly, Timur. Timur sesini eşitdiňmi? Onda toplaylı burada. Bolýar. Eziz vatandaşlar, Muradağa sizin bilişiňden häzirden ýene gatty köp soralar gelip dur, gatty iki tane telefon işläp dur. Ähli ýurtlardan we ähli dünýä türkmenlerinden köp soralar gelip dur. Dünýä türkmenleriniň dünýä türkmenleri size ynanýar säýinde şol Murat Gurbanow ýaly bize ilmli bilimli adam bolsa Türkmenistanda bir ýyl içinde, 2 ýyl içinde Türkmenistan ekonomikasini galdyryp boljak barada bize aýtyp durdy. Mesela ören bilimli adamlar oňasaň içinden bar tapylýar. Pakistandan bar o. Hem mesela Türkmenistan üçin özlerini aýaman ýetiden akşama degip içejeklerini özleri aýtyp durur. Bütün dünýä türkmenleri golda gelecek aýtyp durur. Ene şol 30 ýyllar biziň diýer şol nämemize sen açyňyzdan 30 ýyllar bizi birleşmeňimizi engel bolan şu haramdaq rejim diýip olaram öğrendiler haramdaq rejim diýip. Olaram haramdaq rejimi bize kömek bermekdene geçen bizi agdalyk etdi. Ýürütip biziň adamlarymyza pul berip, ýürütip özleriniň çugulçylaryna pul berip, 7 adamdan tek adam köp toplanmaly däl. Gerek yerinde bilemek mi ýa-da ýene ýyrak göremek ýene atmanadan buyruk berenler şu o tarapda bir has güýçli adam bilim alym adam bolar. Türkmenistan barada köp geplen adam bolar. Şoň üçin diňe ynanmaz size we şu egerde geljekde siz gelseňiz geljekde şu demokratiýany şu Türkmenistana getireňizde biz bilýäs şu dünýä türkmenleriň ýagdaýdan olaşjakdan bilýäs, dünýäde türkmeniň awaýynyň galjakdygyny biz tüýsürekden bilýäs. Şoň üçin biz sizi goldaýar diýip aýtyp durýar bary. Şoň üçin indi eli türkmen vatandaşlarym, dünýä türkmenleri görşüňizden şu gün köp soraly öýtem burada adam gaty ýadady, erteden akşama diňeş işläp otyr. Şoň üçin mota nitip potry inşallah ýene bir gepleşik geçiririz. Ýene soralaňyzy nitip bota bir wagt otaw Muradağa ýene bir perdaş edip we şol soralagyna jogap berip diýip umyt etdim. Nitip bota. Şoň üçin indi eziz vatandaşlar, dünýä türkmenleri, Türkmenistan vatandaşlary, sizi görşüňizden ene türkmen milleti, dünýä türkmenleri hemme tarapdan çykyş et başladylar. Öz ýagdaýlary bar da, boltronatlar bar da. Indi ýoş-ýoşdan olaram şu Türkmenistan üçin boltronatlar hasam beter gyzyklanyp, olaram tüýsürekden boltronatlar gynanýarlar we boltron rejimiň etken hereketlerini rejimiň adam öldürip duranyny bardy. Hemme atrapda eşitip durlar. O wagtda beýleki ýurtlarda gaty internet goýuşça, şoň üçin öz aralarynda paýlaşyp, olar hasam beter ötüp durdy. Türkmenistan üçin hem hasam beter ötüp durdy. Şoň üçin gelin eziz ýurtdaşlarym, birleşip herekete geçelim. Goldalyň Murat Gurbanowy Türkmenistan rejimi birlikde we adlylikde ýeňeliň. Biziň geleceğimiz diňe birlikde, biziň geleceğimiz adlylikde, biziň geleceğimiz türkmençilikde. Sag bolun köp. Eziz vatandaşlarym, Muradağa siziň aýtjaklarymyz barmy? Aýdyň onda. Gitdimi?
Başlan men häzir kameram öşdi, batareya gowşapdyr. Men hemmeňize uly sag bolsun aýdýan, bizi golýanyňyza bir zat unutmaly. Türkmenistanyňky bolýan özöşükler hökmen sizde de bor. Türkmenistanyň daşynak türkmenlerde. Türkmenistanyna eger betbaşçylyk bolsa, hökmen siziň durmuşyňyzda betbaşçylyk bor. Şoň üçin dogonlar bizim hemmämiz türkmenler. Birimizi gollarla ösedi. Sağ olun. Hoş, sağ olun vatandaşlar.